Pygamber Huda aleyhisselam şu Meraçda Meraca gidende cenneti görende cennetde Numan diýen bir sahaba Kur'an okyp sesi gelýär. Şol Hudaý Tealanyň azamatly cennetinde Hazreti Numan radıyallahu anh Medine'de oty, diri adam heniz. Cennetde şoň sesi eşdirilýär diýär, Kur'an okaýar diýär. Pygamber Huda aleyhisselam sahabadan sorap dursa, bu kimiň sesi bi? Nomanyň sesi. Noman? Haýsy Noman? O falan Noman seň sahabaň. O ol Medinede oty. Heni ölenak, jennetde näme işleýär? Onda ene atasynyň hytmatyny etýänligi derekli, enesiniň hytmatyny etýänligi derekli Allah Taala şoňa şu makamy berdi diýär. Enesiniň çöregini özi pişirerdi diýär. Egin-başyny özi ýuwardy diýär. Naharyny özi pişirerdi diýär. O dogry agzyna özi berip, ýani ejaze bermerdi diýär, aýaly etsin. Aýaly ýok bolsa etse eder diýär. Emma özi bar wagty özi şoparym diýär, hytmat ederdi diýär enesine diýär. Allah Taala şoň bereketine şo makamy Hazreti Numan radıyallahu anh'a beripdir. Sure Esra'da gelýär 23-nji aýatda. Allah Teala şi 10 11 lefz jüdägäne jümle getirip ene-atanyň sylag hormatyny aýdypdyr. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ey Muhammed Mustafa seniň Rabbyň Allah feýsel etdi nämäni? Alla ta'budu illa iyya. Ibadet etmäň meger diňe şol Allahny ibadet ediň. Ondan soňra we bil walideyni ihsana ene-ata ýagşylyk etmekligi buýurdy. Imma ýebluganna indekel kibara ahaduhuma ew kilahuma fela tekul lehuma uffin we la tenherhuma we kul lehuma kawlen kerima wahfiz lehuma jenahad-dulli miner-rahme we kul rabbirhamhuma kema rabbeýani sagira. Allah Teala ne kadar tabşyrypdyr ene-atany. Näme diýýär wada? Wa bil walideýni ihsana. Ene ataňy ýagşylyk ediň. Imma ýebluganna indekel kiber. Eger şolar ýaşulyga ýetse, näme yaparym? Ahaduhuma birden biri, eneň ýa ataň garypdyr. Ew kilahuma, ýa ikisi-de garypdyr. Fela taqul lahuma uf. Şolara üf diýip aýtma diýipdir. Ýani bir lefzi keden agzyňdan çyksyn, ene-ata narap bolsun aýdama diýipdir. Ondan soňra näme? Wa la tenharhuma zecr etme, gaty kepleme. Etme diýme, haýkyrma. Wa kul lahuma kawlan kerima. Şolara sylagly keple. Näme diýýäň nänejan? Näme diýýäň dädejan? Şeýle bir sylag bilen ene-ata bilen maran kepleşmek gerek. Ondan soňra wahfiz lahuma janahad-dul. Janah diýip ganata diýerler. Ýani ene-atany Allah Taala ogluňa şo teşbih edip dur, siz eýni bir serçe. O da seň höwürtgäň, şuň daşyna aýlanyp duran ýalak etýär Hudaý Taala. Wahfiz lehum peselt tewazu ganatyňy diýýär şolara. Ýani beter bir nahaýat tewazu bilen şola bilen berhord et. Wa kur rabbirhama rabbirhamhuma kema rabbiyani sagira. Haýyr doga da şolaryň hakyny et diýip. Şeýle bir ene taň sylagy beter göňdi. Imam Zeynel Abidin rahmetullahi aleyh Huseýn ibn Ali Şeýlemi ýok. Ali ibn Huseýn Ali Hazret Huseýniň ogly. Imam Zeynul Abidin oturyp nenesi bilen bir sübraň başynda gaza iýmerdi. Araplaň öz Resulullahyň sünnetinde özi üýşüp iýmeklik bar. Şu üýşüp iýmekligiň özüni ýokuş görýärler. Türkmenler mejme diýilýär, mejme. Mejme diýýärler, şu mejme şu. Sünnet şu, üýşüp iýmeklik. Araplar şuny beter gowurýarlar we ýek iýmekligi söýülýän zat be, araplaň arasynda. Onam bir Ali ibn Huseýn rahmetullahi aleyhi görenlerinde bir adam görüpdir, nenesi belli otyr, ogul bir özi otyr, geň galdy. Ya Ali sen, sen bir ulukan adam, sen peygamberin handanından, sen şol sylag hormat, sen bir imam, sen bir peşwa milletin arasynda, sen näme neneden aýyrýarsyň? Onda aýtdy diýýär, men gorkýan, mabada şol enemiň iýjek logmasyny men öweç adam-da süraň başyna alyp otyň, eger dykgat etseň süraň başynda, dogry seň ajaň o gapdaldaky alýandyr. Barha piş gelýär adama. Şu ajak gutdum, olar gitýär, oň rysky Men gorkýan diýýär, mabada men Bir logmany alamaýyn ki, enem aljakmyşdyk, o-da maňa aýdybilmäni, men Allanyň gahar-gazabyndan gorkýan. Şinçile bir muhtat adamlarmyşdyk. O, olar näce musulman bolma. Men, men şondan çim diýip diýe, oturyp diýip diýe, bir özüm iýmek, iýmek diýip şondan çim hak etýän diýip. Oýsa Karan rahmetullahi aleyh hakynda kän eşdendir. Oýs. Oýsa Karan, Ýemençi. Pygamber Hudaýdan şoňa tabşyrypdyr. Enesiniň hyzmat derekli Pygamber Hudaýdan wagtynda gelmeýär ýanyna. Pygamber Huda aleyhisselam ölmäkä şony tabşyrypdyr. Donuny beripdir, eltiň Uweýse beriň diýipdir. Nirde? Ýemende. Pygamber aleyhisselam şoň halatlaryny aýtýar. Ýemençi diýýär. Haýsy taýfadan? Kabilesi näme? Morat diýipdir. Handan näme? Keran diýerler. Reňki näce? Gara, gap-gara bir adam. Orta miýanda boý bar diýipdi. Ýagdaý garybrak diýipdi. Bilinde bir ak bardyr diýipdi, alamaty. Her wagt eý Ali diýipdi, eý Omar, her wagt şony gidersiň görersiňiz, şony göreňizde şoňa aýdyň maňa doga et diýip aýdyň. Ýani eý Ali sen özüňe doga etdir, eý Omar sen özüňe doga etdir, şoňa aýdyň meň ummatyma doga etsin diýip. Bu näme şu makama näme bilen ýetipdir? Hazreti Omar razyýallahu anh, Hazreti Ali razyýallahu anh pygamberiň ýanynda bolup, emma o da bir has makamy gazanypdyr. Şey, fakat enesiniň hytmaty derekli şeýle bir makama eýe bolupdyr. Onuň şu taýdan bara ene-ataň hakynda gaty bir habardar bolmaklyk gerek. Hadisde gelýär, Wada bir bolýar günah etmeklik, ma'siýet diýýär oňa. Arabi dilde günähe ma'siýet diýilýär. Pygamber sallam aýdypdyr, "Wala terkebul ma'siýe." Günah etme diýip. Fe inna sahatullah Allah taala nardalyk şu günah diýip duran zat Allah taala nardalyk ma'siýet diýilýär. Ene-ataň hakynda pygamberimiz "Wala ta'sul walideyn" diýmepdir. Ene-ataňa naferman, günä, lafzy usýan istifade etmepdir Pygamber Hudaý aleyhisselam. Belki hukuk gelýär, hukuk walideyn. Hukuk diýdigi diýä, ulamalaryň ussatlaryndan eşitdim. Hukuk diýen diýä, şu akka walideyn diýen bir kagyz bolar, näş kagyzda şunu şeýle, şeýle, şeýle bölek, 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 bölek etip, şeýle, oňa oklap görseň, Şuňa hukuk diýip aýtýarlar. Hukuky walideyn diýenler şi. Ýani bir adam ene-atasyny nahak göwne degip narda etse, şol adam öz dünýesini, ahyretini betbagt eden adam şu. Oňa ne dünýe bolar, ne ahyret bolar. Gözläp dur aga sen şu. Türkmenleň bir däne aýtýan kefe mollalaň hakynda bilýän. Şu mollalyk diýilip duran zat, ylmy okymlykda diýip duran zat bir ozruň, bir zadyň bolmany, Günüň şu gözlemeli bolýaň, hulasa bir ozur tapylýar. Sen kelläň çekenak. Bir mäzuriýet derekli mollaçylyk aýyp berip gitmek ol jüdägäne gürrüň. Ýok, ýöne mesligine bir adam mollaçylykdan çykyp gitse, türkmenler näme diýipdir bilýäňmi? Molladan çykan ýa kafir bolar diýipdir, kafir bolmasa şofir bolar diýipdir diýýär. Ýa ýa dinden çykar küllen diýipdir, ýoga-da aňry baş şon şu dünýede köterle diýipdir. Şon ulakan zat berip barýar, Kur'an berip barýar, hadis berip barýar. Bir adam da gelip ene-ataň göwnüne degse, en işýän kagyzyň bölek-bölek bolşy ýalak, ol adam eger toba etmese, ha, dolanmasa bar, oňa ne dünýe bolar musulman dogan, ne ahyret bolar ol adam Hudaý saklasyn.